Gepler Adatlyk radiosu. Eňize saglyk, hormatly dinleyijiler. Bugün 2024-nji ýylyň 25-nji maýy, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jemgy salam dogan gepleşiklerimizi dinlemäge çagyrýar. Hormatly dinleyijiler, bu hepde Adatlygyň web sahypasyna iň köp okulan habarlaryň başyny 5-nji günnäki ýagdaýa görä Lewabyň we Daşogyň soňky jaň dawaralaryna millilik talaby uýuşlanýar. Balkanna welayet derejesindäki soňky jaňa diňe türkmen milletinden bolan uçurumlar gatnaşdyrylýar diýen atlan çap edilen habarlar çekýär. Şeýle de okujularymyz ýene bir uly harby tutsak edildi. Kreml arassalaýysyny dowam etdirýär diýen habarymyzy köp okapdyrlar. Adatlygyň okujulary Türkmenistanyň milli howpsuzlyk işgärleriniň ýüzürýän beýkanun hereketleri baradaky habarlary hem köp okuýarlar. Şeýlelikde bu hepde Milli Howpsuzlyk Ministrligi taksi sürücülerini şugulçylyga çekýär diýen habarymyz iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Taryhy gidýän hepde Türkmenistanyň hökümetiniň ilaty tebii hadiseler, şol sanyny suw joşmalary, sil howpy baradaky maglumatlar bilen habarly etmezlik. Bu hili ýagdaýlaryň netijelerini daşarky dünýäden gizlemek, syzyp çykýan habarlaryň öňüni almak, habar ýaýradýan adamlary gorkulmak siýasatyna wepaly bolup galýanlygyny ýene de bir gezek suwd etdi. Belki de şunuň bilen baglykda Adatlygyň sil suwlaryny bir esker öldü, 6 esker dereksiz ýetdi diýen atlan çap eden habary köp okulypdyr. Egerde Adatlygyň habarlary bilen baglykda öz pikirleriňizi, belliklerinizi aýtmak isleseňiz, biz bilen ýazypda, telefon edip hem habarlaşyp bilersiňiz. Pikirlerinizi, belliklerinizi, tekliplerinizi garaşýarys, hormatly dinleyijiler. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jeminiň leýärsiňiz. Adatça bolşýaly Türkmenistan ýurtda ýagyş ýagmyr. Sil suwlary bilen bagly ören ýagdaýlar barada bu gezek hem dymmak pozisiýasyny saýlap aldy. Emma Adatlygyň habarçylary 15-nji maýdan başlap ýagyş sil suwlary bilen bagly özlerine ma'lum bolan ýagdaýlary wagtyna ýygyderli habar berdiler. Bu ýagdaý, ýagny ilatyň howa ýagdaýlary baradaky zerur maglumatlar bilen mümkin bolýança habardar edilmegi türkmen häkimiýetlerini ýagyşdan, silden, infrastruktura, o hozurlugyna we ilatyň durmuşyna ýeten ziýandan beter has uly alada goýany çalym edýär. Kardeşim gödeliň türkmen häkimiýetleriniň ilatyň tebii hadisany görkezýän suratlaryny, videolaryny, şol sanyny özara pikir alışmagyna garşy alyp baran görüşi barada 20-nji maýda taýýarlanan habaryndan bir bölegi bilelikde dinläýäliň. Liwap ýylaýetinde polisiýa we howpsuzlyk gulluklarının işärleri huşgärligini güýçlendirdi. Habarçylarymyzyň söýlerine görä internetiň tizligi haýallady. VPN-ler petiklenip, imo messengerleriň işleýişi bökdüri. Polisiýa we Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işärleriniň esasy ünsi welaýetde ýagýan ýagynyň netijelerini bukmak maksadyna gönükdirler. Ýurdy garalayjy foto we video materiallaryň daşary ýurda syzylyp çykmagynyň öňüne almak tapşyryldy. Günmataryň ýa-da Amerikanyň döwlet departamentiniň eline ýurdy garalayjy maglumatlar düşen ýagdaýynda bu maglumatlary içki ýagdaýy durnuksuzlaşdyrmak maksady bilen ulanýarlar diýip bize düşündirildi. Diýip Türkmenabadyň polisiýasynyň işgäri anonim şerti gurrun berdi. Polisiýa işgäriniň ýurdy garalayjy diýip agdan ýagdaýy diňe bir Türkmenistanda däl eýsem tutuş merkezi Aziýa regionunda ýüze çakan tebii hadisedir. Güýçli ýagyş goňşy Iranda we Awganistanda hem dowam edip, weýrançylygy we adam pidalaryna sebäp boldy. Türkmenistandan başga ýurtlaryň hökümetleri we habar beriş serişdeleri ýüze çykýan tebii hadiselere ýaşyrjak bolmaýar we ilata kömegi howlugýar. Adatlyň habarçylarynyň we çeşmeleriniň söýlerine görä bu gezek häkimetler udagy çeken güýçli ýagyn barada habar bermezlik ugrundaky tagallalaryny adatdakysyndan hem puhtalandyrypdyr. Ýagdaýlardan habarly çeşmeleriň biriniň maglumatyna görä welaýetdäki Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň edaratynyň internet monitoring bölümi ýerli providerleriň başlygyny gürrüňdeşlige çagyrypdyr. Başlyk işgärleriň ýanyna baryp gelenden soň welaýetde internet akymynyň durnuksuzlyk derejesiniň ýokarlandyryljakdygy barada kärdeşleriň arasyna gürrüň ýaýrady. İnternet akımının durnuksuzlaşdırılmagy
onun ortaça tıyıldığının petelenini görkezmekden hiline erwet täsir edýär. Dip çeşmelerin biri gurrun verdi. Bu aralıkta Türkmenawat şäherinde internetin hilinin petelenligini, işleyen VPN-lerin aglawatynyň işlemän galanlygyny yerli ulonjylaryň ençemeti gurrun verdiler. Edil şeýle ýagdaý Aşgabatda hem degişli. Häzir Türkmenistanda ýağýan ýağışyň Aşgabatda we vilayatlarda şäherlere hem owalara ýetirýän ziýany barada foto we video ýazga düşürüp sosial mediada ýaýradýan raýatlar hopsuluk gullugy tarapyndan anyklanýar we polisiýa bölümlerine ýygnalýar. Öz şahsy hojalygyndaky ýagdaýlary video düşüren we biregine paýlaşan ýa-da sosial ulgamlarda yerleşdiren adamlar hem soragy çekilýär. Bu arada Azatlyň Aşgabatdaky habarçylary 20-nji maýda habar berdi. Görýän zatlaryň şol sanda TV hadisalary surata düşürmegiň adaty bir ýagdaý bolmagyna garamazdan Türkmen polisiýasy derňewe çekilen adamlary uly batışa kemsitmelere sedabar edýär. Hepdäniň jeminniň liýarsyňyz. Azatlyň habarçylarynyň 19-njy maýda beren habaryna görä, soňky hepdäniň dowamyna ýagan güýçli ýagyşyň getiren sil suwlary bilen baglykda Ahal welaýatyna ýerleşýän Saragys Serhet birikmesiniň bir eskeri wepat boldy. Şeýle-de bu Serhet birikmesinden 6 eskeriň dereksiz ýitenligi aýdylýar. Ýyllaryň tejribesinden belli bolşýaly resmi Aşgabat eskerler, harby gullukçylar bilen bagly agyr ýagdaýlar hem ilatdan gizlemäge çalyşýar we syp çykan habarlara açyk reaksiýa bildirmeýär. Temany kardeşim Sehra dowam etdirýär. 17-nji maýda sagat 17:00 töwregine Saragys Serhet birikmesiniň Serhet galalarynyň birine 7 esker dereksiz ýitirim bolýar. Bu eskerleriň biriniň jesedi 18-nji maýda tapyldy. Häzir galan 6 esker gözlemek işleri dowam edýär. Dip Serhet birikmesindäki çeşme habarçymyza gurrun berdi. Ol gözlegi işleriniň nähili görnüşde alınıp barylýandygy barada aýdyň maglumatyň ýokdugyny, ýöne bu işlere dronyň ýa-da dik uçoryň çekilmeýändigini anyk bilýändigini hem bellidi. Onuň tasdiklamagyna görä wakanyň bolan güni eskerler Serhet birikmesiniň goloýundaky Serhet galalarynyň sil suwlarynyň ýuwup geçen ýollaryny bejerýärdiler. Wakadan 1-2 gün öň ýagan ýagyş Serhet galalarynyň töwregindäki ýollary ýuwup zaýalady. Eskerler ýetmedinden ozal ýollaryň pozulan ýerlerini bejermek üçin ellerine pil berilip goýberýär. Ol ýerler depelik peslik bolup bir tarapy daglyk, 1-2 jar we jülgülükleri bar. Jülgüleriň birinden tötänden sil suw gelipdir. Eskerler gaçyp ýetişmändirler. Dip çeşmämiz bellidi. Azatlyk waka barada degişli türkmen häkimetlerinden şol sanda gurrun edilýän birikmeden tesbir alyp bilmedi. Ýöne bu waka barada garaşdyr neşir Türkmen News hem habar berdi. Neşir 20-nji maýda çap eden maglumatynda palçyk garşykly ýagyn suwlarynyň gelmegi netijesinde Saragysdaky Serhet postlarynyň birinde bir näçe eskeriň ölendigini we başga-da 5 sansynyň yaralanandygyny belledi. Ahaldaky habarçylarymyzyň biriniň 21-nji maýda beren maglumatyna görä, Kak etrawynyň Duşok Daýhan birleşiginiň köp bölegini ýagyn suwlarynyň basandygy sebäpli oba ýaşaýjylarynyň köpüsi mesjitde ýatmaga mejbur boldy. Çağalar mektebe gitmeýärler, ýagdaý gaty erbet diýip yerli ýaşaýjy anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Bu aralykda ahaldaky beýleki bir habarçymyz ýagyn suwlarynyň netijesinde vilayatyň çäginde demir ýoluň bir böleginiň opurlandygyny habar berýär. Bu waka barada Türkmen News neşri hem habar berip, wakanyň bolan pursady ýolagçylaryň Aşgabatdan Serhedawada barýandygyny belleýär. Ýatlasak geçen hepde marda habarçylarymyz Tagtabazar etrawynyň deňinden geçen demir ýoluny ýagyş suwunyň ýuwmagy netijesinde onuň 50 metre çenli böleginiň opurlandygyny habar beripdiler. Hepdäniň jeminniň liýarsyňyz. Birleşen Ştatlarda ýaşaýan türkmen jurnalisti Şaýmerdanguly Muradynyň maglumatyna görä, sil suwlary Owganistanda hem uly helakçylygy sebäp boldugy Türkmenistanakydan tapawutlykda bu ýurtda metduat, sosial media adamlary ýetip gelýän howp hatar bilen habarly etmekde uly rol oýnady. İlk bilen sil suwy Demirgazyk Owganistanyň Baglan welaýatynda sil suw bastı. Sultanahmet şäherinden başlap ta böleki obalarny etraflaryny hemmesini sil suw bastı. Da gaty weýrançylyk getirdi. Sonda bir 540 türege adamyň halak bolandygy aýdylýar. Halkyň öýleri weýran boldy. Gur welaýatynda onlarca adam bu sil suwynyň astynda galypdyr. Ahrat welaýatynda sil suw bastı, Köpberýeni Badagys welaýatynda sil suw bastı. Ondan soň Faryab welaýatynda
sel suwy köp yerlerini bastı. Jowzjan vilayatynda, hatta Balık vilayatynda sel suwy gelip köp goýrançylyklar täzirem dowam etdi. Sel suwy şol owalarda haýanizam du halk üýüne geri bilmän, sel suwundan gorkup meýdanlarda kömegem ýok. Türkiye tarapyndan kömek ýollanyp durýar. O kömeklerim ýetirmek kynçylygy ýüze çykdy üçin ýollar bozulup köp goýrançylyklar boldy da. Ondan soň beýleki tarapdan amy derýanyň suwam joşup, çünki oňadan sel suwlary o ýerden baryp amy derýanyň kirarynda ýaşaýan türkmenlere de waham salp otyr. Ýöne Awganistanyna stil bilen bagly ýagdaýlar metduatda görkezilip otyr, mediada görkezilip otyr. Halk bu zatlardan bolup geçen zatlardan habarly, şeýledämi? Habarly, hiç bolmanda sosial media arkaly halk sagat bagsagat ýetirip otyr, halkyň nähili ol çağalaryň sol palçyň astynda galypdan ölüm çağalaryň cesetleriniň çykarylyşy, on sel suwuna akan aýallaryň beýleki näçe adamyň ölendigi barada gurrun gösmeni sosial medialarda ýaýlym berip otyr. Beýleki metbuatam, yerli metbuatam, hatta şu Talibana degişli metbuatam o barada maglumat berip otyr da. Beýle sel suwy Awganistanda bolmady, beýle güýçli sel suwy gelmändi diýip aýtýar halk. Şaýmaga indi Türkmenistan bilen deňeşdirilenini Awganistanyna elbetde metduada zatlyga ikinji tarapdan halkyň öz inisiativasy bilen sosial mediada paýlaşýan habarlaryny gyssak bolýan howpsuzlyk gullukları ýok, emma Türkmenistanyň elýän habarlarda şu häkimetleriň sel suwy bilen bagly videolary paýlaşýanlar hem iderleýänler, gorkuýanlar habar berilýär. Eýsem Awganistanyna adamlar Türkmenistanyňky ýagdaýlardan habarlymy? Sosial mediada Türkmenistanyňky ýagdaýlar bilen bagly videolar beýleki habarlar peýda bolýarmy? Gaty köp peýda boldy. Türkmenistan bilen Awganistanyň tebigy taýdynam baglanyşy bar, çünki Awganistanyň ençeme kilometr uzap gitýän serhedi bar Türkmenistan bilen. Ol bärde şol sel suwy ýa başga bir goýrançylyk bolsa, meselen ýer titremesi ýa şonyan tebigy hadiseler bolsa, ol Türkmenistanda da bolup bilýär. Şonuň üçin Awganistanda şo sosial media ulanjylary, hususan Türkmen TV 24 diýip Türkmenleriň täze başladan bir media ulgamy bar. Sol ulgamda habar berildi. Türkmenistanda hançy goýrançylyk bolandygyny we yerli halklardan meselem tanyş bilişlerinden olar maglumat alypdyrylyp, ondan soň mana bu Türkmenistan bilen çäkleşýän yerlerde gaty sel suwunyň uly ziýan ýetirendigi barada şol sosial mediada maglumat berildi. Indi şu habardarlyk adamları tebigy hadisalaryň getirýän ýani umman bolan ýagdaýlar bilen habardar etmek nähil netije berýär? Netijesi nähil boldy şu habardarlygyň? Sonun bu netijesi gol köp adamlaryň jany sonun gutuldy. Mana häzir man şu Faryab vilayatynda barýan ýagdaýy sosial media arkaly her sagat basagat maglumat berip durlar. Mana sel suwy bar ýa, onuň üçin çäre görüň, onuň suwunmak üçin bir çäre görüň, jany ziýan bolmasyn diýip halk oňa maglumat berip otyr. Meselen sol Hadar Faryab vilayatynda Angre Döwletabad etrafyndan Türkmenistanda çäkleşýän etraf bolan, soň şu Anhoy etrafyna tarap sel gaýdyp otyr. Sonuň üçin şol Anhoy etrafynyň halkyny äga etdiler. Ondan soň mana bu Aqsa etraflarynda sel suwy geljekdigini öňden görüp şu sosial media ulgamy misal üçin YouTuberler diýip zat diýip şolar baryp öňünden habar berdi. Sonuň üçin şol sel suwynyň geçek yerleriniň kenaryny beýgelden bolup zadydan bolup şöýdükden alada etdiler. Gorkuda bolarlar. Soň belent yerlere öz jaýlarynyň enjamlaryny çykaryp ýa çağalaryny, aýal maşgalaryny beýik yerlere aýanyp tepeleň üstlerine çykaryp şöýdüp gutuldylar da. Sonuň üçin onuň gaty peýdasy bar. Halky gapdatda saklamak ol bir meniň pikirimçe uly jenaýat ol. Ol birden sel suwy gelip basjakdygyny öňünden bilýär-de, sel suwy endi titremeýän andal sel suwunyň geljegi ýani köp ýagşyň boljagy öňünden bilinýär-de. Sonuň üçin öňünden bilip ony halka habarly etse, gowy bolardy. Hatda Awganistanda şol habarly edildi. Diňe şu Baglan vilayatynda bir gadaply sel birden gelip basdy. Başga vilayatlarda öňünden mana selin gelýändigi halka habar berildi öňünden. Hatta selin geljekdigi, şeýle ýagşyň güýçli boljakdygy habar berildi. Saýmerdan Gulmurady, gepleşigimizde gatnaşyp beren maglumatyňyz üçin köp sag bolun. Sag bolun. Hormatly dinleyijiler, şunun bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Belki de has köp dinleýije ýetmek üçin onu paýlaşmagy, like goýmaňyzy, öz pikirleriňizi komment,
tesbir görnüşünü yazmagy hem haýyş edýär. Şeýle-de özüňizi gyzyklandyran temalar bardy, habar bermeňizi soraýar. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmak.